Ir bilen Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadagymyz Arkadaq şäherine geldi. Merim Orşýaly Arkadaq şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna bina edilen disgalardaky işleriň depkinleri barha ýokurlanýar. Şunda Arkadaq şäherine alınıp barýan işleriň häzirki zaman talaplaryna alaýyk derejede dowam edýänligini bellemek ýakymly. Gahraman Arkadagymyz ilki bilen täze şäheriň çäklerini alınıp barýan işleriň talaba laýyk ýola goýulmalygyny, şunda Arkadaq şäheriniň ähli disgalarynyň olaryň çäklerine oturduljak tütünleriň we beýleki binalaryň birek aýratynlygyna uzak möhletleýänligini we ferişdeleriň birek babatda häzirki zaman talaplaryna alaýyk gelmeligine möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Soňra bir ýerde Gahraman Arkadagymyz Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaq şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradowyň we Arkadaq şäheriniň häkimi Mehmedowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň başlygyna ilki bilen Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaq şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow häzirki döwürde täze şäheriň gurulşynyň ikinji tapgyryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy we täze şäheriň lukmançylyk klasterine degişli diskalaryň gurulşyklary boýunça taýýarlanan maksatnama barada hatabat berdi. Bilinçäli Arkadaq şäherine gurulýan we durky täzelenýän diskalarda ulanýan gurulşyk ferişdeleriniň birikligine, döwrewaplygyna möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlekem hatabatyň çäklerini Oradow Arkadaq şäheriniň 2 ýyllyk münasibetli şäheriň aragatnyjyk we internet ulgamyny ýokary tezlikli 5G tehnologiýasyny ornaşdyrmak boýunça degişli taýýarlyk işleriniň geçirilenini we bir ýerde ular hereket edýän 4G goşmak tehnologiýasynyň ornuny täze häzirki zaman 5G tehnologiýasyny ornaşdyrmaga ak pata bermegini Gahraman Arkadagymyzdan haýyş etdi. Bilinçäli 5G tehnologiýasy aragatnaşygyň simsiz görnüşiniň 5-nji nesli hadaplanýar. Ol ýokary tezlik derejesine we ägir tuly geçirjilik ukybyna eýder. Şeýlekem onuň tezlik derejesi öňkä garanyňda 20 esse ýokarydyr. Gahraman Arkadagymyz täze şäherde bina edilen öňümçük maksatly toplumlaryň gurulşyklaryny we binalary enjamlaşdyrmakda häzirki zamanyň täzeçil usullarynyň hemde ýösen tehnologiýalarynyň netijeli peýdalanmalygyny belledi. Burada alınıp barýan işleriň guramaçylyk ýagdaýyna we hil derejesine jogapkärçilikli çemilişilmelidir. Gahraman Arkadagymyz täze şäheriň ikinji tapgyryna alınıp barýan işleriň depkinlerini ýokurlandyrmak barada bir näçe taşyklar berdi. Aýratynda Arkadaq şäheriniň çäklerini gurulşyga alınıp barýan binalarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi we diskalaryň gurulşynyň belirlenen möhletlerde tamamlanmagy möhüm talap hökümine kesitlenenler. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaq şäheriniň 2 ýyllyk münasibetli aragatnyjyk we internet ulgamyny 5G tehnologiýasyny işe girdirmäge ak pata berdi. Munyň özi akylly şäher konsepsiýasy esasyna bina edilen şäheriň hukuk derejesine kybap gelýän çözgütdir. Bu tehnologiýa online maslahatlaryny geçirmekde, emeli aň mümkinçiliklerini ýola goýmakda, saglyk goraşlygymyny bezeriş işleri geçirilen pursatlarda maglumat alşmak wagtyny tezleşdirmekde ähmiýetlidir. Şoň bilen baglykda Gahraman Arkadagymyz ähli meýilleşdirilen işleriň ýokary derejede we kesitinen möhletlerde ýerine getirilmeligini belledi. Bu babatda bir näçe görkezmeler berdi. Soňra Arkadaq şäheriniň häkimi Mehmedowy täze şäheriň açylmagynyň 2 ýyllygynyň hormatyna meýilleşdirilen çäreler we olaryň guramaçylyk derejesi barada hatabat berdi. Şeýlegem ýurdumyň we halkymyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly teraniň hormatyna Arkadaq şäheriniň ýüzlerçe maşgalaryna ähli amatyklary özüne jemleýän döwrewap ýaşaýyş çaýlarynyň açarlary dawarly ýagdaýda gowşurlar. Gahraman Arkadagymyz täze şäheriň açylmagy münasibetli meýilleşdirilen ähli çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmeligini belledi. Çünki Arkadaq şäheriniň häzirki döwürde ýeten derejesi, täze şäheriň ilatynyň bagtyar durmuşy we Köpetdağ etegindäki ajaýyp künjekde bilelikdäki tagyрлalaryň netijesinde amaly aşarlayan beýik maksatlar öz beýany tapmalylar. Soňra Türkmenistanyň at gadanyn arkitektori Gahraman Arkadagymyz birde täze şäheriň ikinji tapgyryna gurulýan we gurulmagy teklip edilýän diskalaryň şekil tassamlary bilen tanışdy. Birde görkezilýän tassamlar barada Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaq şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow we Arkadaq şäheriniň häkimi Mehmedowy hatabat berdiler. Bilinçäli häzirki döwürde täze şäheriň çäklerini Gahraman Arkadagymyzyň ulul beren tapşyryklaryny üstünlikli ýerine getirmek ugruna zerur tagallar edilýär.
Bir de ahırtaka atlary şaý olunyň arkadaş şeker teýilgäkiniň mescidin girelgesiniň we onuň ýanaşyk ýerleriniň aýratynlyklaryna, teýilgäkiň çäklerine oturduljak tütünleriň, oturuşlaryň we beýleki terişleriniň görnüşlerine degişli taslamalar görkezildi. Gakraman arkadagymyz bir de görkezilýän taslamalar täze şekeriň din jaş teýilgäkiniň awadanlaşdyryşy, onuň çäklerini gurulmagy meýilleşdirilýän diskalaryň üýe bolşy aýratynlyklar bilen gyzyklanyp, burada alınıp bolýan işleriň häzirki zaman talaplaryna we halkara görkezlerine doly alayık gelmelidigine ünsüşekdi. Taslamalar we gurulmagy teklip edilýän binalaryň yerleşik yerleriniň çyzgylary bilen tanışygyň barşyna Gakraman arkadagymyz ahyrtaka atlary şaý olunyň gurulşygy, onuň ýan ýodalarynyň aýratynlyklary barada aýtdy we ýol ýakadyna oturduljak bedewleriň şekilleriniň düwre baplygyna zerur üns berilmeligini bellädi. Şunun bilen baglykda teýilgäkde adamlaryň dolu derejede din jalyp bilmekleri, bir de çağlaryň wagtlaryny gyzykly hemde şadyan geçirmekleri üçin ähli zerur şertler döredilmelidir. Şunda teýilgäkiň çäklerindäki ähli diskalaryň, oturguşlaryň we bastyrmalaryň arasaçlyk derejesine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip Gakraman arkadagymyz belledi we görkezilýän taslamalary bir näçe belliklerini aýtdy. Görkezilýän şekil taslamalaryň ataryna teýilgäkiň çägine gurulmagy teklip edilýän tuw çuwdurumlary, olaryň howdanlarynyň bedek aýratynlyklary barada hem hatabat berildi. Gakraman arkadagymyz teýilgäkiň gurulşygyna milli binagarlyk görevlerine laýyk gelýän usullaryň ulanmalydygyny, şunda häzirki zaman tejribesiniň utgoşukly öýleşdirilmeligini belledi. Aýratynla teýilgäkiň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyna, onuň çägine gurulmagy meýilleşdirilýän awtodrolgalaryň amatly ýerleşdirilmegine zerur üns berilmeliler. Türkmenistanyň at gadyrynyň arxitektory Gakraman arkadagymyz täze şekeriň ikinji tapgyryny gurulýan binalaryň bedek aýratynlyklary barada aýdyp, onu millilige möhüm ähmiýet berilmelidigine üns çekdi. Aýratynla täze mescidin girelgesiniň binagarlyk keşfi häzirki döwrüň ruhuna kybap gelmeliler. Şeýlegen bir ýerde ýurdumyzda milli tenetkäçiligiň ýokary derejede dowam edýänliginiň aýdyň şany bolan küýdügäçilik günärine degişli öňümleriň bir näçe görnüşler görkezildi. Gakraman arkadagymyz ýurdumyzda agaç we beýleki terişdeler, olaryň bedegi bilen meşgullanýan ustalaryň milli netçarçylyk, küýdügäçilik täplerine esaslanýan usullary netijeli peýdalanýanyny bellep, bu ularyň geljek nesiller üçin ähmiýetlidigine üns çekdi. Bu arada aýtmak bilen Gakraman arkadagymyz täze şekerde ýöňde boljak şanly senlen hormatyna gelin gyýylarymyzyň eri işlerine degişli serginiň gurulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny belledi. Munyň öýdi ýurdumyzda halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden amaly haşam sungatyna, milli keşteçilik usullarynyň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede ösdirilmegine we ýaşlaryň bu gurlara bolan hügütiniň artmagyna ýardam berer. Şunun bilen baglykda Gakraman arkadagymyz täze şekerde alınıp bolýan giýinmeçeli işleriň degişli derejede we ýokary hilli ýerine getirmek bilen baglanşyk meseleleriň iýdigderli gödükçülükde saklanmalygyny aýtdy.